Salam doganlar. Serediň bir zada bile haýran galýan. Sen Wepa näme üçin iki sany bir liniýaň aňyrsynda gürleýäň? Sen näme üçin iki sany liniýaň aňyrsynda gürleýäň? Sen erkek oglan bolsaň-da, a? Eý, bratişka, a? Sen jaň ederdiň, geçen gezek jaň etdiň, Armoni parkyň ýanyna gel diýdiň Sefaköyde. Men geldim. Iki sagat garaşdym, ty toka balabolniçil, sen gelmediň bilýäňmi? Wot, ikinji zadam şu ýerde Şeki jana diýip şoň efirine girýän bir gelneje bar, hä. Gelneje malades, men seň bile gürleşýän, aram bozuk däl, zat däl, ýöne sen diýýäň-dä şu aýtdym diýýäň şoňa maksat seň gowy oglandygyňy, olam diýýä diýýä maňa sögünýäler, Sögünmeseler men sögjek däl. Oňa sögünýän ýok janym mennejem bir zat aýdaýyn saňa bara. Bul oglan bara erkek oglan bolsada sökmeli dälde lýuboý ine kim ýesi göwnüne ýaranokmy ta aýyrýa blokirowat edýä. Aýyrýa blokirowat edýä diýjegiňi diýip bloga sokmaly däl Wepa diýjegiňi diýip. Seň näme üçin adresiňi soraýarlar welin bilet Sen alýaň blok edip goýberýäň. Özem bir zada üns berdim hä, sizem üns beriň adamlar şyň ýol ötendigini ýol ötendendigini aýdýan oglanlar bar. Ýol ötenden nä sen Wepa hä. Wepa ýol ötende pylan bolanyň ýadyňa düşenok diý aşakda ýazýarlar we blok edýäň. Düşünýän Wepaşka sen Ejeň çärjewli eken. Ejeň gitjikkäň taşlap gidipdir. Bolman, boljak çaga bokundan belli diýýä. Ulalaňsoň şunýalak narkoman, alkaz, bomž boljagyňy bilip seni aýyrandyr, taşlap gidendir wagtynda. Malades edipdir. Ýöne sen eý ullaka, sen ýol ötende oglanlar bar-a. Eý sen özüňem bir wagt teleşkä zady aýdym aýdyp zady pul gazanyp ýören oglan diýýä. Eklenjiň bile bolla bol ýörüber-dä o sen bärde-de towuk bakýaň diýýä, towuk soýýaň diýýä. Maňa diýýäň bir zatlar gulakalka diýýäň, pylan diýýäň. Sen näme abraý aljak bolýaň men düşünemok. Sen ejeme sökýäň, bajyma sökýäň, başga zadymy sen näme üçin beýtýäň Wepa? Seň kelläňde näme bar şu kelläňde? Sen erkek oglan-ow men seň ejeňi ara goşamok-ow. Men bar-a sen gyzyl ýüzli namysjaň ýigit bolsaň-da, men ýekeje zat diýýän sen bomž. Wepa sen bomž sen Wepa utan bar-a alkaşlygyňdan. Men ýekeje owurt spirt içemok düşünýäňmi? Ine erkek oglan nägilek bolarlaý sen ýaly däl-ow dalbaýob. Sen birazjyk özüňi akkuratny etmäni oňar-ow men akkuratny bolýa saç diýeniň-ow sen-ow bile bir düzlüge çykýaňda bile iki sany piwaňam alýaň o taý Istanbulmyka o taýynyň Istanbullygyny däldigi adamlar gowy bilýä sen beýdip gaçyp ýörme Wepa men häzir seni Sefaköýe çagyrsam Sen Sefaköý öz ýerine çagyrýar diýip bir ganjyk gürrüňiň bar-da, a, şony edersiň. Men seni Sefaköýe çagyrjakka. Hadymköýe-de bardyk, sen gelmediň.